Ne şuun men yollaşımın doğulan günü o insan 12'de kutlayacaktım. Ne böyle Mekana Tayyip bilen yağışı şovu hem deyin yağışı bağışı şovu yok deyip bilmedim duydansız gelmeli olmuş var. Ovadan şov yazgıda aydım ayttık gene öz kardeşlerim bilen hemmesem seni kutlası gelýär uzak ýaş Allahan bile garraly çağa çıklamada gowanyp başymyzda daşymyzda gala bolupdyr arkamda dağ bolupdyr ömrüň uzak bolsun janyň sag bolsun ene Nazir Habibova Mekana Tayyip Pelwan gutap beren hawa sen ýaşdaýyň ene za kulisi. Erkek komşuda yerler miwaşkamız var. Ayal adamı dik durur. Yaşı dokkundu. Uzak yaşa. sag bolun sizin hep janyňyz sag bolsun. Durmuşlar yandım deyme, yıkılıp ayakma kaldım deyme. Seni alırken bulurken, öderkime kaldım deyme. O iştir ya oynayasın. Zaten ekbalım değil mi? Vurmuşum koyun kalmayı. Haftalarını da lokmanlarımı yoktur. Öpman karımı durmuşum dolay ağam olsun. Kamuzlarına nasıyım şey aydın gözü sağlam olsun. Madem olsa yardım olsun. Hayırlı ısladım lüdüştüm. Yürüp düştüm yarım olsun. Saklama zincirli giysi. Durmuş tekerdikken, durmuş da evlettikken. Masanın içine bulutla gürer. Hikaye dönülürken yarısı yarım bana. Güymence hobby yanında başka biri Amin yanımda Bobby Gerçeği atlayas görsen salam ayt dedi Salam sağ ol sonum kayıt dedi İt oba gelebi oba değil yanın şaneken Men beydadan verişem afından şaneken Allah yareken dolu korun çukur çukur Vaktın ayırma Sağlamaklı ağlayını duruşma yaşamadı Tüysük sınavlar doğruya Sılgın çıma yaşam batırım şanına Aklıma kadağının acayip efendim yerine yakıvanlamada soğuk dokumen yerine şuraya. Kapatsa, kavarlı belet bulun. Yokunlar cuma açar, başını dik bulun. Sana şahir mi?
Tehran mihmanlar 2024-nji ýylyň 10-njy ýanwaryny Mermer paýtagtynda Aşgabatymy bede oturan mihman söýürlüği nutbat hatap edilen Güneş toy mekanyny Agdyr Bekberdi falan ojagyny Oşa toy Allah can hemme kişi Huda yetirsin. İçinde bir de. Yani elmedam olacağına dine toy deyip gelir. Toy deyip açalam daysan. Hemme kişi de Huda yetirsin. Toylar toylasın. Kutlu olsun toylar. Serdarjan, Tehran ağam, Halipam, Gülöriýiň hormatyna ağam, beýik başlygyňyz bar. Dime toy diýip ýa-da nesip etsin. Şeýler ardy ular bilen men toy mekanyny içine girýän, size men ýyzym bilen. Come on. Haçağımız Öweljan, Öwel Bekberdiýew. Toylar kutlu olsun ağam Allahjan. Goşa toy, goşa ugly ýörýän Allahjan. Toyun kelmez, elmedam gapyňa toy diýip geleli. Dağılan, hazağılan maskarasyna ulu bayram, ulu toyu, goşu bayram, goşu toyu şaýat dolýar. Şu ocaňa maşgalan arsyl getirsin, döwlet getirsin, bagat getirsin Allah'a. Halipalan ojagyna dine toy diýip geleli. Toylar toýuşdun. Allahjan ýaşar bakly bolsun. Däzim toylar kutlu bolsun. Ne bu goşa toy Allahjan. Ojagyna hemşe toy bolsun. Ýaşar bakly bolsun. Ocakda dine toy bolsun. Awreňa mundan beren tutmaly Allah'a. Bu adamna Öwel kardeşime Serdarjan umman dazda diýip gowalar. Öwel Serdarjan mübarek bolsun. Goşa toy toýlaýan. Allahjan halkyň hyzmatynda bolýan, halkym görýärmi? Näl begendir oturýardy. Şu wagt ol şeýle tarehta ertirmi fi onur buretta 2023 Ýatdan çykmajak günümüz. Maňa Allah Taala gyzanyny ikilenç gaýdyp beren güni. 26 awgust geçen ýyl öýlenen güni. 2010-njy ýylyň 15-nji oktýabry Erid balamy elim alan günüm. Birden soradyň bilemem. Her bir gün ýatdan çykmajak. Allahyň her bir beren günim bol. Hiç de ýatmaşyn. Men yine de maşgalan vardı. Aýdyp başladym erkim şeyde. Dogrusa men Hudaýa şükür abi. Her adamyň, her insanyň öz ýeri bolýar. Dostum, enataňam, ömürlük ýanynda sırda şol galýan maşgalan. Şoň üçin toýdan banany diýmekleňiz mümkin. Şoň üçin bar men ka şol ýarýalyk. Ýatdan çykmajak günüm şu günüm. Ýatdan çykmajak gün. Ene gowgun. Sebäp bugün gözel ýurdumyzda täze gözel restoranlaryň biri halkymyza özüniň bir owadanlygy tagamlar bilen hyzmat etjek Şah Abbas restorany toy mekany açyldy. Ene ýatdan çykmajak gün. 2023-nji ýylyň 23-nji dekabry täzeliň öň ýanyna akýan.
Haçan da 15 yaşamda Real Madrid'in futbolkalaryny berenler. Çyndan men isleýän zadyň berilen gün näşe gün. Ýatdan çykmajak günüm toy günüm. Toy günüm. Öz öýlenden günüm. Awa. Durmuş guran günüm. Awa. Kakama sofrayı ettim, täzeyle maşyny soğuk ettim. Şoňy içändiň çykan. Kakam meni 2 edek kujoklap gördü, şu ýaşyma sen, 30 ýaşyma sen. Kiçikam kujoklanma bilinen nokta. Çağı wagtyň ýadyňa düşenok. Birak gullukdan gelemde bir maşyny ertem. Ýatdan çykmajak günüm, gytsanyp sabolyoda bilet alyp, awada baryp, ýygyma gaýtmak üçin bilet alyp, edil 1 saatdan samolot uçmaly bolup çykada ýatyp galanmaktym. Şo gün ýatdan çykarym. Ömrüm ýandan çykarok. Ýatdan çykmajak günüm ilkinji perdendim dünýä inen. Ýatdan çykmajak günüm. Näme? 2016-njy ýylda maşyna alanynym. Ýatdan çykmajak günüm şol. Ýatdan çykmajak günüm öýlenen günüm. Ogul perdendim dünýä ine. Men süýün durmuşymda iň bir taryhy seneleriň bir ýerde diýsem ýalňyşman.